Yani gepleşimden başında öňüňizde goýan bir näçe arzuwlaryňyzy paýlaşdyňyz. Ýüregiňizde beslen arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Geljekde de kahraman arkadamyzyň bize dörediýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp arkadamyzyň türkmen halkymyz üçin durmuşa geçirýän beýik işlerini, watanymyzyň asuwdalygyny, mehriban ejelerimizi wasp edýän owadan aýdymlar döredip, hasam bir meşhur bolmaklygy, halkymyzyň söýgüsine münasip bolmaklygyny tüýsüremeden arzu edýäs. Pursatdan peýdalanyp bize döwlet sylaklaryny münasip görýän kahraman arkadamyza uzak ömür dileýän kahraman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Hemişe tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Köp sag bolmaýsa arzuwlaryň hasyl bolsun. Gepleşigimizde seredýän idiňiz. Gepleşigimizden ahyry bu ýa-da bilen jemlenilýär. Getiren aýdymlaryňyň sanawyny da şeýle aýdym bar eken, mümkin bolsa şol aýdym sahnamyda ýerine ýetirip berseň, şol aýdym bilen gepleşejemläýli. Başysyna. Bizem pursatdan peýdalanyp bize halal zähmet çekmäge, halal ýaşamaga, bize kärimizden lezzet alyp işlemäge, uly mümkinçilikler döredip berýän, bize sunwatda halipa bolup duran, ustat bolup duran dana arkadamyda gepleşigimiziň şu ýerine ak ýüregimizden alkyşaýdýar. Kahraman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edýär arkadamyzyň türkmen halkymyzyň hasam bolşulukda, bagtyarlykda ýaşamak üçin durmuşa geçirýän beýik işler, elmadamy uly rowaşlyklara wetsensin. Türkmenistan parahatçylygyň we nanşmagyň watany bilen ajaýyp ilimizde de türkmen halkymyza toýdan ýetirsin diýip tüýsürekden arzuwlaýar. Häzirim gepleşigimizi Maýta Muradowaň ýerine ýetirmegini, kahraman arkadamyzyň beýik işlerini wasp edýän, ýurdumyzyň asuwdalygyny wasp edýän joşuny aýdym bilen gepleşigimizi jemlär. Söýene biz siz bilen uzak wagtda sagawlaşamyz. Nesip bolsa ýene de alaýjak bir hepden hepden ýegişenme ony türkmen we tele ýaýlymyna o wagtlar sagawlaşanlar gepleşigimizde ýaýlym arkaly diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Biz senin ýalkymly ertäň geljegiň, siziň bilen ýollar öňe arkada. Nowjuwan gyýlaryň mertdir gerçegiň, siziň bilen ýollar öňe arkada. Saklap azyp ötüşleriň gymmatyn, dünýä paýlap pek zähmetiň nygmatyn, güllederis halkyň milli sunwatyn, siziň bilen ýollar öňe arkada.